Ohum Resulullah aleyhissalatu vesselam şu Tabuk'tan gelýär bir mübarek söz aýdypdyr taun marada. Bir mübarek hadis, bir mübarek söz aýdypdyr, dünýäni aňalara goýýar. Alımlary sawatly we sawatsyzy aňaldyk goýýar. Düşümli we düşümsiz akmagy aňaldyk goýýar. Ulumy pizişkini geçiren we geçirmedik insanlar aňaldyk goýýar. Meger Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın reşitesini tahsilatına pizişki okuyupdur diýip gurrunlar barmy? Ojura gurrunlar ýok ki. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki tikirke faýdypdyr. Göreýil näme-dipdir. Şu mübarek aýdan sözüde şu garnyň içinde, ahyrky şu mahalky 100 ýylyň içinde ulumy pizişkidi ökde adamlaryň ahyrky nazary şide. إذا وقع الطاعون بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها. بديش لاحق كتك. كلنجتك وإذا كنتم بغيرها فلا تقدموا عليها. رواه الإمام أحمد وغيره. İştiptir taun derdi var. Hum Resulullah ediptir. Ey Müslümanlar, ey ummatım, her zamandan siz bir şehirde, bir ovada yaşap gören bolsaňyz, şu şehre, şu ova taun derdi gelse, Müslüman adam şol ovadan çıkyp gitmäne ejazat ýok diýipdir. Näme boldy deslapky? Bölegi siz bir şehirde bolsaňyz, şu şehre taun derdi gelse, adamlarda yıkılıp gırrı verse şu dertten, men ölmekam kaçık gideyin diýmäne ejazanyz ýok diýipdir. Şu şäherde galmaly diýipdir. Ve iza kuntum bighayriha fala taqdamu alayha. Eşsiňiz bir şäherde taun derdi wa diýip şu şähere barmany da ejazanyz ýok diýipdir. Bir şäherde bolsaňyz, şu şähere şu owak taun gelse, şu taundan kaçyp gitmäne ejazanyz ýok. Emme daşarda bolsaňyzda şoňa giýirmäne ejazanyz ýok diýipdir. Dünýäni heýrany goýan kelemeşi. Ýani näme? Şuma halky dünýäň aýdýan gurrunşy. Bir ýurda, bir mantaga taun gelse, şoň garantine, şo şäheriň döwregini baglamaly bir nefer daşaryk çykarmaly. Näme diýip? Şol adam salim da bolsa, şoň üstünde hükmen taun mikrobi virusy ba, ýerek gitse şo mantaga özi bilen derdi alyp gitýär. Şu salim adam da olsa, şu yiyerek gitse, şu takkaşin, şu derdi alıp gitýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar. Sizin biriňiz bir mantagada bolsa, taun derdi üstüne gelse, şu şäherden çykmany ejazanyz ýok diýär. Şaýat Allah sebep etsin, şoň üstündäki mikroplar bilen başga kişide düşsün. Emme daşarda bolsaň giýirmäne ejazanyň ýok. Bu bir belli bir zat. Giýirseň özüň helak etýäňde. Şol hafaň etene, şo mikrop viruslaryň içine özüň salýan. Şuma hal dünýä boýunça hukmşyda. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman sözlerinden. Yine iki tane mübarek sözlerini okuyayn. El-farru min-et-ta'un kel-farri min-ez-zahf. Min-ez-zahf. ومن صبر فيه كان له أجر شهيد رواه إمام أحمد. Bir mantaga taun düştü. Taun düştür deyip kaçsa, kaçıp gitse şu şäherden, guya bir goşun bolýar, bir leşker, musulmanlaryň goşuny, leşkeri, kafirli bilen uruşýar. Oňa kafirli bilen uruşdyga bir adam kaçıp gitse näme bolar? Kaçıp gitse uly günä bolar. Musulmanlar hep bir kaçıp gitýär bir musulman adam. Näme bolar? Uly günä bolar. Bir owak bir şäherde taun düşdi. Şu şäher bir adam hep bir gitse, guya jengden gaçyp giden ýany uly günäkär boldy şol adam diýipdir. Taun derdini hep bir gaçyp giden adam, guya musulmanlary jengde hep bir gaçyp giden ýany uly günäkär diýipdir. Näme diýip?
Şo taýdaky musulmanlaryň hilak boljagyna razy bolmany, başga ýerlerdäki adamlary da hilak etmäni barýan ýanak bolýardy. Emma bir adam otursa näme? Şo derdiňe teginne. Allah'ın aydany bolar diýe. Adamlar da gyrlyp otýar. 5.000'den 10.000'den. Ve men sabara fih kana lehu ecru şehid. Taun derdi bedene düşse, ennam janyň yara bolýardy. Hurmaň şäni ýaly, hol ýanyk çişip çirkler galar akyp başlaýar. Emma men çykman duryň içinde Allah'ın aydany bolar diýse, oşo taun dert bilen can berse, guya kafirler şoň innamyny naýda urup, innam janyny yaradyp can merendiň sogagy wadypdyr.